Gözlerini yum ve çoğun dem al. Demini burnundan al ve ağzından göýber. Howlukma, ýuwaş kölen duýup dem al. Her dem göýbereňde içiňdäki dartgynlygy çykar we täze zatlary içiňe salmana taýyn bol. Her dem alyp göýbereňde teniň rahatlaýar, teniň boşaýar. Indi amatly ýagdaýda ýerleş. Bugünkü meditasiýa arzu edýän durmuşyňy duý. Gözlerini ýuwaş kölen yum, çoğun dem al we ýuwaş kölen göýber. Näçe gaýtala. Her dem alyşyň bilen bedeniň rahatlaýar. Indi bolsa özüňden sora. Eger meniň arzu edýän durmuşym eýýän başlanan bolsa, men özümi nähil duýurdum? Belki bu täze işdir. Belki bagtly maşgala, belki süýýän adamyň bilen toý günüm, belki täze jaý, belki maliýe taýdan erkin durmuş. Haýsy arzu bolsa da ony gözüňe getir, canlandyr. Uly wakalar däl, eýsem ownuk pursatlary gör. Ýerden nähil oýanýarsyň. Ýüzüňde ýylgyryşlar bar. Näme giýýärsiň? Daşyňdaky adamlar saňa nähil teretýär? Ýüregiňde nähili duýgular bar? Indi bolsa gözüňe getir. Sen bu ajaýyp habary özüň üçin iň ýakyn adama görüň berýän. Belki ol ejeňdir, belki kakyň, belki dostum, belki seniň hemişe gollaýan biri. Oňa ähli zady görüň ber. Bu üýtgeşiklik nähili başlady? İlkinji duýgyň nähili boldy? Sen näme diýdin? Ol saňa näme diýdi? Şol şatlygy ýüregiň bilen duý. Bu pursaty doly ýaşa. Her dem alyşyň bilen bu duýgu seniň içinde hasy bir orun alýar. Şu asudalygy, anamy we ilhamy özüň bilen alyp kal. Soňky gezek çoň dem al. Ýuwaş kölen göýber. Haçan taýyn bolsaň ýuwaş kölen gözlerini aç we täze durmuşa tarap ýol al.